ikimide yağdı Cahın bolmadı Yaşlığımda yedin Ektin boldun sen Menden ayrılmağa Menem dördüm sen Başka boyun bolup Niçik geldin sen İkimide yağdı Cahın bolmadı İkimide yağdı Cahın bolmadı Oğlan bağının yok, ödün yeketin Ençin ağış benim hali dopudum Gülüşüp oynadık bile okudum İkimide yağdı canım bolmadı İkimide yağdı canım bolmadı Oğlan aydarı bu aradan penadan Otur bele pele kaygıdan gamdan İkimiz bağıtır olduk yeniden İkimize yağdı canım bolmadı İkimize yağdı canım bolmadı Yaşlığımda yedin ektin boldun sen Menden ayrılmağın Nenem dördün sen Başka boyun bolup Niçik geldin sen İkimide yağdı Cahın bolmadı İkimide yağdı Cahın bolmadı Bundan gider bolton kalıp şervana Barkan talam degine geldin garibam Hatratandan bollum gel divana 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 Barkan talam degine geldin garibam Hatratandan bollum gel divana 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 Barkan talam degine geldin garibam Yaşıl başı uçtu galli donutu Hicran çıkmış oduna yanıtı Ağlamaktan kör boluptur yeneti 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 Barkım talan yedini gertin gariba Ağlamaktan kör boluptur yeneti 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 Barkım talan yedini gertin gariba Bugün şagirdin toyun tuttular At oynadı baltan hava attılar Şakirimi şagirde çaktılar Barkan falan dedin gertin gariban Şakirimi şagirde çaktılar Barkan falan dedin gertin gariban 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 Barkan talan didine gelsin Gariban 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 Barkan talan didine gelsin Gariban Mehriban iletişler, hormatly tamaşaçylar. Owadlar sadaşan atly gepleşigimizi Halipa Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparow bilen dowam edýär. Halipa, şeýle sorag bar. Sahnada, aýdym sazda, sungatda
öz yüzüňi, öz ýoluňy tapmalyýarlar. Ne siz ýaş şägirtlere, sizin şägirtleriniz bar, siz halipa, şo şägirtlere öz ýoluňy, sungatda öz ýüzüňi tapmaklyk üçin näme maslahat berip bilersiňiz? Maslahat nakıllardan başlayacak. Akılın olsa aklına eğer, akılın olmasa nakıla eğer deyipdirler. 11. asırda akıldar yazıcıların biri Celaleddin Rumi adamlara yüzlenip adamlar ya ha bolşuňyz ýaly görünüň, ýoksa da görünüşüňiz ýaly boluň diýip aýdypdyr. Egerde şu sözüň manysyn dolu moktarda düşünüp ýaş aýdymçylar özüni sahnada sungatda öz yerini tapjak bolsa kendi ähmiýet çekmeli. Men ýaşlara, şägirtlerime sahnada sungatda özleri bolup yetişmeklerini arzu edýär. Özleri bolup yetişsinler. Mysal üçin bir halipaň aýdymyny aýdýarlarmy? Ene diýeli halipamyz Öwel Tekaýewiň aýdymyny ýerine ýetirýär. Şol aýdymam özü bolup aýtsa gowy. Täbi 20-50 gamçuguray olardan Öwel Teka bolup bilmedi hiç açyk. Halipaň öz aýdan sözleri. Halipaň hawa öz aýdan sözleri. 100 gamçugurtalaram Öwel geldi bolmazlar diýip. Şonuň üçin sahnada, sungatda her bir adam kiçik bolsun, ýaş bolsun tapagy ýok, öz ýerini tapyp, özü bolmaga çalışsa, özü bolmak üçin çalışsa, özüniň öz ýüzüni görkezmek üçin tanatmak üçin çalışsa, dähmet çekdi. Onu çekilen dähmet boşuna gitmeýär çocuk. Ol gowy, näçe köp bolsa ýaş aýdymçylar şonça gowy. Sesinin göterip biljek aýdymlaryny aýtsalar gowy. Haýzy halipanyň aýdymyny aýdanlarynda da özleri bolup birazjyk ýerine ýetirseler gowy. Edil şol aýdymçynyň duruşy ýaly durjak bolup, ýanky teredişi ýaly teretjek bolup, hereket edişi ýaly hereket etjek bolup, olaň hiç tany peýda ýok. Sesini şoňa meňzetjek bolup, oňa hiç peýda ýok. Egerde şo halipanyň aýdymynyň düýp manysyny düşünüp, aýdymçy özüniň duýgusyny şol dörejilige soňda boşu bilse, onu ol özüni tapmagy has ýakyn bolýar durmuşda. Dinleyijileriniň öňünde, soňgatyň içinde özüni tapmagy aňsat düşýär. Siz halipa, siziň şägirtleriniz bar, ogullarňyz siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy başardyklarynyň ýerine ýetirýärler. Indi tomoşaşylarymyz hatda biziň hem özümiz gyzyklanýar. Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammed Saparowyň özü aýdymsaz älemine näýil başladyka. Akmuhammed halipaň ilkinji halipasy ýerine ýetirýän aýdymlaryny öwreden halipasy kim kädiýen sorag ýüze çykanlar, gyzyklanýanlar. Bir öz halipaňyz hakyny şu aýdymsaz sungatyna gelişiňiz barady, bir gysgaçyk gurrunlar. Beýmurat men gaty ýaşlykdan aýdymsaz görýärdim. Ondan näme üçin diýip soraňdy, doglan wagtymdan atamyň ýanyna ýaşap bulalım. Onuň atam türkmen sazlaryny gowurardy. Şu ýerden sagat 5-6 ýaryna başlardy bolan radioda ýanky gidýän türkmen sazlaryny menim onuň dinleýänler. Düşünmesem näýle saz o wagtlar ýaşyrak, ýöne saz atam onuň şol sazlary saýlamany öwrederdi. Ene oğlum şu saz gowy saz. Ene bu saz keçbelek, ya bu saz o saz diýip aýdardy şeýle sazlary. Soňundan şol men sazlaryň ady bardygyny, ya bir-birinden tapagy bardygyny denýärdi. Şol atamdan öwrendim, ol öwrederdim maňa. Ondan ol maňa bir dutar alyp berdi. Oğlum saz çalsaň adamyň göwüni açylýar. Bir ýüregiňe son wagty saz çalarsyň bolyn, bir gaharyň ýadylar, ýadawlyň aýyrlar, hiç kaçan päsgelçilik bermeýär. Şunu öwren, hökman öwrenip dutar, ay menem çağalykdan şu birinji sınıfa giderdim, gelerdim boş wagtym şu dutary elimden düşürmedi. Şoň üçin men ilkinji halipam atamyka diýen ähli aýdyma saz Beýmurat gelen. Halipa, biz bilýäs, siz toýlarda, bayramlarda öz döreden aýdymlaryňyzy ýerine ýetirýäňiz. Gepleşigimizde de şu wagt öz döreden aýdymlaryňyzy ýerine ýetirýäňiz ýöne meni bir zat geň alyrdy. Gepleşigimizde ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzyň arasyny kompozitor Halipa Togrulbek Artykowyň aýdym bar eken. Hawa, gowy atlatdym. Täbi Togrulbek ol bir duruşuna bir öz başyna bir kompozitordy. Onuň döreden aýdymlaryny gaty kän aýdymçylar aýdýar ýerine ýetirýär. Özüm şeýle bir ýerine düşen aýdymlar. Fazy, sözi,
bir gedek dinleten ya tutup bolyan aydımlarım bardy. Bir näçe definli aydımçylary ustad aydımçylyk derejesine ýetmäge kömek eden boldy. Toğrulbek Artikowyň aýdymy aýtmak men üçin ulkan mertebe. Häzir men pikirimçe şagirdlerim köpsi ýerine ýetirýärler Toğrulbek'iň aýdymlaryny. Olar men bilen razylaşýandylar. Mümkin bolsa men häzir Toğrulbek Artikowyň şol aýdymny ýerine ýetirip bereyim. Ömrümün ak yalladı, ömrümün ak günüdün, yatlayarlı yağır dedim. Ay ay gece hoş geceler, hasratlı kanlı geceler, duruşuna aydın geceler. Genç aylar kim yılları, seni görmedi günlem, ardağımda göredim diye. Ömrümün ak yalladı, ömrümün ak günüdü, yatıyar mı yağır bile. Ay ay gece hoş geceler, hasratlı kanlı geceler, duruşuna aydın geceler. Kana kara göz yaram, alan favur kararan, yadda yar mı yağır dedim. Ömrümün ak yalladı, ömrümün ak günüdü, yadda yar mı yağır dedim. Ay ay gece hoş geceler, hasratlı kanlı geceler, duruşuna aydın geceler. Ne dostlar men yine yola ravana, şol gıydın aşkına gel divana. Şol gıydın kara göreyim şeren şeretebi, men ol gıydı görmesem duru bilmerim. Ol gıydın kara göreyim şeren şeretebi, men ol gıydı görmesem duru bilmerim. O dünya gelip sen dene benim için, o dünya gelip sen dene senin için, benim bu bekçeyim dene senin için, benim bu bekçeyim dene senin için. Şereni bir hakimin keyfim geliyor, yüreğim tepülünü biretim geliyor. Seni dünya indirin mehribanına, başarıp müngedir diyetim geliyor. Seni dünya indirin mehribanına, başarıp müngedir diyetim geliyor. Berekallah.
Açıldan bağının gülü, men aşık bolsadan bağın bülbülü. Tayrayan dillerim demedim için, tayrayan dillerim demedim için. Şerini bir hat kimin teyötüm geliyor, yüreğinin tepülünü beretim geliyor. Seni dünya indiren mehribanine, başı besmün devir diyetim geliyor. Seni dünya indiren mehribanine, başı besmün devir diyetim geliyor. Mehriban ýeşler hormatly tamaşaçylar, gepleşigimiz Türkmenistan halk artisti Muhammed Saparov bilen dowam edýär. Halipa, siz halipalyga ýeten bagşy. Ogul gyýdly, tuwalamy 5 tane agtyň atasy bolup oturýarsyňyz. Muman diýjek bolýanym ençeme şägirdleň halipasy. Siz durmuşyň ajysyny, süýjüsini gören insan. Söhbetimizi şu soraw bilen jemlemekçi. Durmuşyň manysy näme siz üçin? Gaty soru. Bu durmuşyň manysy hemme adam üçin şeýlem kadem. Sen özüň başga adamlara gerek bolmakly. Seni kuýsamekleri, seni görüsleri gelmekleri, sana hormat goýmakları, senem olar hakda hormat goýmak. Düp manysy gerek bolmak. Öz iyiliňe, günüňe gerek bolmak. Tuwalama gahrman arkadamyň bize gurup beren ak paýtagtyna ulu köşklerde öz ogullarym bilen özüm ya olar bilen bile ya aýratyn gahrman arkadamyň öňünde diňleýijilerimiň öňünde aýdym-aýdýanmy özüme iň uly bagyt diýip hasap edýän. Gelecekde de netip boldy täze aýdymlarmy, eferlermi, döredör watanymyza, halkymyza, gahrman arkadamyza şeýdip öz rahmetimiz bilen goşandymyz goşart diýip ýagşy niýetler edýän. Umuman aýdanly Begmurat ýaşan ömründe her bir adam, her bir insan öz ýaşan ömründen ykbalyndan razy bolýar. Menem şu ýaşan ömrümden ogullarym, akdyklarym, fadanna dostlarym, tomoşaçylarym bilen şu ýaşan ykbalymdan müňde bir razy. Sağ olun Halipa, ömrüňiz zyýada bolsun, janyňyz sağ bolsun. Siziň razy men bu dünýe dönýän owadan aýdymyňyz bar. Söhbetimizi şu aýdym bilen jemläýelim. Gaty. Anha mehriban ýeşler. Owalar saýlaşan atly gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparowyň jany sesse ýerine ýetiren aýdymlary şulardan ibaret. Biz şu burzatda Halipa ýerine ýetirip beren aýdymlaryny sadanarlyk eden sadanny ýigitlere hoşallygymyzy bildirýär. Janyňyz sag bolsun. Maşgalaňyza agdy birlik, bagtyarlyk höküm sursun. Halipa gepleşigimizde gow aýdymlary ýerine ýetirdiňiz jany sesse. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin biz size dörüjülük toparmyzyň adyndan sag bolsun aýdýas. Agtyklaryňyza, ogullarynıza, gyýylaryňyza guwanyň. Ömrüňiz zyýada bolsun. Lezzetli aýdymlaryňyň höwri köp bolsun. Hemişe şu owadan owadyňyz bilen arkadamyzyň saýasyny toýlanýan toýlarda, şol owadan sahnalarda ajaýyp owadyňyz toýlanmady, bayramlamady, bedap dursun. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Fursatdan peýdalanmam gahrman arkadamyzyň ömrü uzak, jany sag, başy dik bolsun. Alyp barýan işlerine üstünlük bolsun. Bizim aýdymçylar, sadanlylar, sungat işgärleri halkymyza, watanymyza, gahrman arkadamyza begendirmek üçin elimizden gelen edip rahmet çeker. Köp sag bolun. Ine mehriban ýeşler, şeýle arzuwlar bilen biz gepleşigimizi geçirip gutarýas. Biziň edip arkadamyz, mehriban prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýurdumyzyň bähwitli ötüşleri üçin alyp barýan beýgi işleri hemişe rowaşlyga wetsensin. Goý arkadamyzyň saýasyny ýurdumyzda toýlanýan toýlarda o wagtlar saatlaşyp dursun. Ýene de türkmen owadyna görüşýänçä, hoş, sag bolun.
başı Dünyam vardır fakat canım bolmadı Adam doymadı berken